Dostjan. Ha. Ikimiz dost ha. Sen menden gaty görme, öýkeleme. Men bir zat aýtmak isleýän saňa ýöne men sen gowulygyňy isleýän dostjan. Gowçulykmy? Hawa, ýok, gowçulyk. Ha, Bolsana, işýän gyzyň bar. Hawa. Eý, gynanma ýöne bolýan. Aýtsana ha, näme bolupdyr? Men kursdaşyma durmuşa çykýaş. Dost, gynanma. Dost. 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 Restoran tutup, bagşy tutup, myhman bar çagyryp. Ýok, düşünýän. Arzuw edensiň, ýöne bolanok-da hemme zat durmuşda. Gidenjik peýje edip. Gynanma. Ay gynanamok, alýana gynanýanlaý.